Salam ýaly hormatly adamlar. Garaşsyk baky bir tarap ýurdumyzdaky täzelikler hemem habarlar bilen tanıştyrýan Watan habarlar gepleşmede başlaýar. Gepleşmeden başyna hormatly prezidentimizin Mary welaýatyna geçirilýän medeniýet hepdeligine gatnaşyjylary iweren gutlaw bilen tanışýar. Gaderli medeniýet hepdeligine gatnaşyjylar, hormatly watandaşlar, sizi halkyň arkadagly zamanasy ýylynda Mary welaýatyna geçirilýän medeniýet hepdeliginiň dawraly açylmagy bilen tüýsürekde gutlaýan, sizi berk jan saglygyny, maşgala awadançylygyny, dörejilik işleriňizde uly üstünlikleri arzu edýän. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne önämli öňe barýan garaşsy hemişelik betarap Türkmenistan ähli ugurlarda uly sepetleri eýeleýär. Edidi watanymyzyň halkara awraýan barha ýokurlanýar. Häzirki döwürde döwletli diýarymyzyň ähli ulgamlaryny sağlaşykly ösürmek, ýurdumyzda senagat önümçilik toplumlaryny medeni durmuş maksatly binalary gurmak, täze iş orunlaryny döretmek, ähli puwdoklara sanyny ulgamy ornaşdyrmak, agdy bir halkymyzyň ýaşaş durmuş derejesini düýpli ýokurlandyrmak ugruny giňgerli maksatnamalar üstünlikli amallaşdyrylýar. Gahrman arka dagymyz tarapyndan başlanan bu döwletli işler halkyň bagtyar durmuşyny ýurdun güllep ösmegine gönükdirlenir. Bu tutumly işler watan diňe halky bilen watanlar, döwlet diňe halky bilen döwletdir diýen şygarymyzdan gelip çykýan belent maksatlarymyzyň barhary başlanýanynyň aýdyň suwtnamasydyr. Mary welaýatyna geçirilýän medeniýet hepdeliginiň öň sirasynda welaýatyň çägine medeni durmuş we önümçilik maksatly dezhalaň dawraly açylyp ulanmaga berilmegem halkymyzyň toýlary ulaşýanyny alamatlandyrýar. Bu açylış dawralary iri meden şäheriniň şatlyk şowkuny hasym artyryp, watandaşlarymyzy beýik işlere ruhlandyrýar. Gaderli medeniýet we sunugat işgärleri, berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne dörejilik işgärlerimiziň çekýän asly zähmetine biz uly hormat goýýar. Olaň kämil döwrewap eserleri, döretmekleri, münasip durmuşda ýaşamaklary we dörejilikli işlemekleri üçin ähli şertleri döredýär. Şu ýyl 10-njy gezek geçirilýän medeniýet hepdeligi ýurdumyzyň medeniýet ulgamyny täze ösüşlere besleýän ededi watanymyzyň dörejilik kuwatyny hasym artyrýan özboşly sunugat bayramydyr. Gahrman arkadagymyzyň halkymyza serpay beren bu sunugat bayramy medeniýet we sunugat dörejilik işgärlerini ilham dünýäsine ganatlandyrýar. Täze kämil eserleri döretmäge ruhlandyrýar. Medeniýet hepdeliginiň dowamyna gurulýan meden köpçüliklen çärilen her biri ýurdumyzyň medeniýet edaralarynyň alyp barýan işlerini kämilleşdirmekde, sunugat usatlarynyň özara tejribe alşmaklarynda elatyň medeni aň bilim derejesini ýokurlandyrmakda bu ulgamdaky ösüşlerimizi giňden wagt etmekde möhüm ähmiýete ýa bolar. UNESCO-nyň sanawyna girilen gymmatlyklarymy wagt etmek, muzeýleň iş tejribesini öwrenmek we özleşdirmek, öý muzeýleriniň işini kämilleşdirmek, milli taryhy meden mirasymyzy aýap saklamak, owa medeniýet öýleriniň işini döwrewaplaşdyrmak, tansy folklor sunugatynyň gadymy nuskalaryny dikeltmek, teatr sunugatynyň täze eserlerini döretmek boýunça geçiriljek maslahatlar we sergiler, täze filmleň görkezilişleri, dörejilik toporlarynyň konsertleri medeniýet hepdeligine ýatdan çykmajak wakalara besler. Ýurdumyzyň şahirleriniň gatnaşmagyna geçiriljek şagyriyet agşamlary, çeper goşgy okuýuşlary bolsa türkmen edebiýatyny döwrewap eserler bilen hasam baýlaşdyrar. Türkmen halkynyň şöhratly taryhyny aýratyn orny eýelen gadymy Mary topragyny taryhy medeni ýadgarlyklarymyzyň, milli gymmatlyklarynyň, tebigy täsinliklerimizin ençemesi ýerleşýär. UNESCO-nyň bütün dünýä meden mirasynyň sanawyna girilen gadymy Merv taryhy medeni döwlet gorawhanasynyň çägindäki şeýle-de goňurdepe, daňdan akan we beýleki birnäçe taryhy ýadgarlyklar medeni gymmatlyklarynyň we milli mirasymyzyň genji hazynalardyr. Barvat Merwedi, Abdullah ibn Mübarek Merwedi, Şemseddin Merwedi ýaly alymlaryň we akyllarlaryň, şeýle-de Mahestim we Molini spesial şahirlaryň hemem sazyň piri, Baba Gammaryň ýaşap geçen Mary topragy gadymy döwürlerden bäri alymyň edebiýatyň hemem sunugatyň ösen yer hökmüne giňden meşhurdur. Olaň baý edebi mirasy ýaş nesiliň kalbyna ata-babalarymyzdan şuňlara gelip ýeten gadymy gymmatlyklarymy söýgü döretmekde, boýsunçly taryhymyzy giňden wagt etmekde aýratyn ähmiýetlidir. Hormatly medeniýet we sunugat işgärleri, gaderli medeniýet hepdeligine gatnaşyjylar, sizi Mary welaýatyna medeniýet hepdeliginiň dawraly açylmagy bilen ýene-de bir gezek tüýsürekde gutlaýan bu sunugat bayramyna gatnaşyjylary berk jan saglyk, uzak ömür we dörejilik üstünliklerini arzu edýän Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow.
Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhamedov Türkmenistan'ın gahrimanı Kosmos iş boyunca Roskosmos Döwlet Korporatsiýasynyň tälimçi kosmonawt synagyçysy, kosmonawtlar toporunun serkerdesi Oleg Kononenko dogulun gün münasibetli tüý sürekden gutluglaryny we iňgu arzuwlaryny iberdi. Döwlet başlarymyz şu ýakymly mümkinçilikden peýdalanyp Oleg Kononenko tüý sürekden berk jan saglyk uzak ömür bagtyarlyk maşgal awdançylygyny şeýle-de elim giňişligini özleşdirmekde alyp barýan işlerinde uly üstünliklere arzuw etdi. Ene bolsa hormatly prezidentimizin adyna gelen hat bilen tanşedýäs. Onu şeýle delýär. Onuň Al-Hidrati Türkmenistanyň prezidenti Jenap Serdar Berdimuhamedov. Siziň Al-Hidratiňiz Malayziýa bilen Türkmenistanyň arasyna diplomatik gatnaşyklaryň ýoly goýulmagynyň 30 ýyllyk münasibetli siziň Al-Hidratiňizde hem Türkmenistanyň halkyna tüý sürekden gutluglarymy we iňgu arzuwlarymy iýermek meniň üçin uly hormatdyr. Geçen ýyllaryň dowamyny biziň dogonluk ýurtlarymyzyň halklarynyň bähitlerine dowly laýyk gelýän iki tarap bilen hyzmatdaşlygyň ýygderli çuňlaşdyrylýan şaýady bolduk. Pursatdan peýdalanyp Malayziýanyň bilelikdäki hyzmatdaşlygyň bary bolan ägirt ul mümkinçilikleriniň amala aşyrylmagyna ýardam berýän döwlet harakatnaşyklarynyň mundan beýlegim giňildilmegine taýýardygyny tasdiklaýan. Siziň Al-Hidratiňiz size belent hormat goýanyň mardaky ynanyrmalarmy kabul ediň. Ismail Sabri Yakup, Malayziýanyň premier ministri. Hormatly prezidentimizin halkyň arkadagly zamanasy ýylyna ýetişdirilen bereketli galla hasyny ýygnymaga beren ak patasynyň egsilmeýän zähmet hujuny alan Mar welaýatynyň edermen gallaçylary hasly ýygymynyň depkinini gün-günden ýokurlandyrýarlar. Olar şu gyzgalanly günlerde her bir ýygym tehnikasynyň galla hasyny daşaýan ýük awtologlarynyň saat hemen bökdönşsiz işledilmegini öpçün edýärler. Goloýda hormatly prezidentimizin Mar welaýatyna toý sapary bilen bolup taryhy ähmiýetli toý çärelerini gatnaşmagy Welaýatyň edermen gallaçy daýhanlary bilen doşuşyp, olar bilen söhbetdeş bolmagy, meýdanlarda ýetişdirilen bereketli galla hasyny gysga möhletde zaýysy ýygnap, döwlet harmanyna goşmak barada beren taşyrklary bugün welaýatyň gallaçy daýhanlarynyň galla orugyna gatnaşýan kombaýnçylarynyň bogdoý orugynyň depkini düýpli ýokurlandyrmaklaryna ýardam berýär. Hormatly prezidentimiziň şu ýyl ösdürilip ýetişdirilen bol bereketli ak buğday hasylyny iň soňky däňetine çenliligine alyp, watan harmanyna goşmak baradaky tapşyryklaryna iş bilen jogap berýän Mar welaýatynyň gallaçy daýhanlary, mekanizatörleri, welaýatyň akilli meýdanlaryna ýetişdirilen galla hasylyny ýygnamak işini hemme taraplaryň ýokary guramaçylykly alyp barýarlar. Welaýatyň ustat gallaçylary geçen güýde şu ýylyň hasyly üçin 170 000 hektar meýdana buğdaýyň welaýatyň toprak hem howa şertlerine ýokary hasyl berýän kesellere durnukly ýol öten 3 we beýlek görnüşlerini ekip bereketli hasyl ösdürip ýetişdirdiler. Olar şu ýyl watan harmanyna 345 000 tonna ýokary hilli buğday hasylyny goşmagy aýdyň maksat edinýärler. Welaýatyň gallaçy daýhanlarynyň durmuşyndaky gyzgalanlyk hemde jogapkärli döwür bolan galla orogyny ýokary öndürjülükli däne kombaýnlarynyň ýeterlik möçberi bökdönşiz giýje gündüň dowamynda işledilýär. Şol kombaýnlara köp ýyllyk iş tejribeleri bolan ustat mekanizatorlaryň başarjylyk bilen erketmegi, ýygymyň ýokary depkini bilen alınıp barylmagyny hemde hasylyň ýetkisiz ýynalmagyny öpçün edýär. Welaýatyň medençäklerindäki hemde uzakdaky ýaýlalaryndaky akilli meýdanlarda galla orogynyň takyk sağlaşykly gurulmagy netijesinde taşaklarymyň ırtkal bereket bolan ak buğday hasylynyň döreýän galla harmanlary barha beýgelýär. Bugün galla orogy tutuş ýurdumyzda ähli halk işine öwrülýär. Döwletimizde adyk bolşulugyň döredilmegini öz päk rahmeti bilen münasip goşunt goşýan Mar welaýatynyň gallaçy daýhanlary bu ähli halk işine işen goşulyp galla orogynyň depkini gün-günden ýokurlandyrýarlar. Welaýatyň medeniýet sunwat işgärleri galla orogynyň gidýän meýdanlaryna gelip, gaýratly rahmet çekýän kärendesi ekrançylary, kombaýnçylary, awtologlaryň sürüjülerini, beýle hasyl ýygymyna gatnaşyjylary günortar hareketmede iş üstünde medeni hyzmaty guraýarlar. Welaýatyň ustat estrada aýdymçylary, tansçylary, bagçylary, belent heňlerinde ýerine ýetirilýän şyryň aýdymlary, joşguny tanslary bilen zähmet adamlaryna ruhy lezzet berýärler. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkyny döwrüni, gün-günden ösüşleriň täze belentliklerine çykýan asuda erkana watanmady, gallaçy daýhanlaryň päk tähmetini, mukaddes çöregi, bagtyar halkymynyň ýaşaýyş durmuş derejesini barha ýokurlandyrýan hormatly prezidentimiň alyp barýan il, halk, döwlet hemde umum adamdat bähwitli rowaz işlerini wasp edýän aýdymlar zähmet adamlar tarapyndan gyzgyn garşy alynýar.
Kitapxana işgärleriniň iş üstüne guraýan kitap sergilerini gyzyklanma bilen synlaýan gallaçylar ýurdumyzyň durmuşynda bolýan gündelik taryhy ähmiýetli ötüşler, özgörüşler bilen hem ýakyndan tanyş bolýarlar. Vilayatyň jemgyýetçilik guramalarynyň wekilleri günorta ara kesme wagtynda galla uragynda tapawutlaryp däkme çekýän kombaýnçylara, awtololaryň sürüjilerine öt ýarlan ýadgarlyk sowgatlaryny goşuryp, olar hata tutanaly işlemäge ruhlandyrýarlar. Rahmet adamlarına günortan ara kesme wagtynda dürli milli tagamlar hem hödür edilýär. Vilayatda medeniýet sunuwat işgärleri tarapyndan hyzmatlaryň talaba laýyk gurulmagy, galla uragyna gatnaşan rahmet adamlaryny hasda gaýratly tutanaly işlemäge ruhlandyrýar. Mar vilayatyndaky ýokary tehnologiýaly döwrwap galla karhanalaryna ýygnalan guşgurtak buğday hasylynyň ýokary hil un hemde unaş önümleri öndürilýär. Bereketli toprağımızda östürüp yetiştirilen guşgurtak ak buğday hasylynyň öndürilen önümler taşaklarymyzyň yrsaly bereketi bolýar. Vilayatda hormatly prezidentimiziň tawşyrykly esasynda tawşyrylan buğday hasyly üçin kärendeşler bilen nagt hataplaşyk işleri badabat ýola goýulýar. Munyň özi gallaçy daýhanlarda begenç hem buýsanç duýgusyny döredýär. Munyň üçin kärendeşler hormatly prezidentimize hoşallyk sözlerini aýdýarlar. Vilayatda galla hasyly ýygnalan meýdanlarda buğday tamanynyň mallara gyş döwrü üçin ähtiýaçlyk ot taýýarlamak işlerim sazlaşykly guralypdyr. Buğdaydan boşan ýerler badabat türlüp, göýök bakça ekillerini ekmeklige taýýar edilýär. Galla meýdanlaryna ýetiştirilen bereketli buğday hasylyny gysga mökletdi. Daýysy ýygnap, döwlet karmanyna tawşyrmagy öz asylly borçy hadaplayan vilayatyň kombaýnçylary hasyl ýygny gijelerini de gowşamaýan depkinlerde dowam edýärler. Galla uragynyň gidýän meýdanlaryndaky häzirki ýokary iş depkini synlanynda vilayatda şu ýyl ýetişdirilen bol bitkinli buğday hasylynyň hormatly prezidentimiziň tawşyryklaryna laýyklykdy gysga mökletdi. Iň soňky dänesde çenli daýysy ýygnap döwlet karmanyna tawşyryljakdygyny pugta ynam döredýär. Şoň Türkmenistan Daşary işleri ministrligine Birleşen Milletler Guramasynyň ýanynaky ulag diplomatiýasynyň halkara merkeziniň ýerine ýetiriji sekretary Igor Runov bilen online duşuş geçirildi. Gepleşiklen dowamynda taraplar Sewitiň we ýurdun uly infrastrukturasyny kämilleşdirmek ýoly arkaly ýurdlaryň arasyndaky özara balanşyň gowlandyrmany gönükdirilen hyzmatdaşlyk meseleleriniň giňermini ara alyp maslahatlaşdylar. Ýurdumyzyň Daşary işler ministri Meredow Türkmenistanyň uly üssäşir geçelgeleriniň, hususan Lapis Lazuli geçelgesiniň, Aşgabat Lalyşynyň üssäşir geçelgesiniň, Özbegistan, Türkmenistan, Eýran, Oman, Hazar deňzi, Gara deňzi başlangyjynyň çäklerindäki uly geçelgeleriň hemde Günnogor, Günwatar we Günorta demirgazyk orlary boýunça beýleki sebtary uly köpürläriniň hukuk we logistika binýadyny pugtalandyrmagy dowam etdirýänini tasdiklady. Taraplar şeýlede şu ýyl Türkmenistany geçirmek meýilleşdirilýän deňze çykalgasy bolmadyk ösüp barýan ýurtlaryň uly ministrleriniň halkara maksadyna taýýarlyk meselelerini ara alyp maslahatlaşdylar. Garaşda hemişelik bir taraf ýurdumyzyň öten senat pudoklary bilen birlikde saglyk goruş ulgamynda da ýa-da uly işler durmuşa geçirilýär. Şeýle uly tutumlar arkadaňly serdarymyzyň amala aşyrýan il ýurt bähitli döwlet ähmiýetli işleri bilen berk baglanşyklydyr. Balkan welaýatynyň merkezi Balkanawa şäheriniň golaýyna ýerleşýän Bejeriş palçyklaryny we deňiz duwduny gaplayan kärhana gahryman arkadaňymyzyň hut özüniň ak pataty bilen ulanmagy berilen kärhanalaryň biridir. Bu döwrwap kärhanada şoňlar halkyň arkadaňly zamanasy geleni ýokary zähmet üstünliklerini beslemek ugruna tutumly işler amala aşyrylýar. Saglyk goruş we derman senaty ministrliginiň Türkmen derman senaty birleşiginiň Balkan welaýatyndaky Bejeriş palçyklaryny we deňiz duwduny gaplayan kärhana herilla terapeutik we kosmetik ölümleriň 400 000 gawyny, şol sany moğollara palçynyň 200 000 gawyny, Vulkan palçynyň we deňiz duwdunyň hersinden 100 000 gawyny öndürmeklige niýetlenler. Kärhana 3 esasy bölümden Bejeriş palçyklaryny deňiz duwduny gaplayan we hil barlyk bölümlerinden ibarat bolup olarda işler ýokary derejede gurnalandyr. Ma'lum bolýarly ýurdumyzyň tebigaty saglyk ähmiýetli dürli tebigi serişleri baýdyr. Şolaryň arasynda dürli palçyklar we deňiz duwlary uly orun tutýar. Garmança palçyklar boýunça moğollara köýli diňe biziň ýurdumyzda däl eýsem bütün dünýäde bellidir. Soňky ýyllarda moğollara palçygynyň kosmetologiýa häsiýetleri öwrenildi we onuň deri üçin ören yaramly täsirleriniň bardygy anyklandy. Ol derde öýjük täzeleji we guruplandyrjy, derasy kan aýlanşyny kadalaşdyrjy, ýüde nädiklik berji hemde derini tämizleji häsiýetleri özüne jemleýär. Esen ulutararyň çäginde ýerleşen täsin vulkanlaryň palçyklarynyň kesel bejeriş häsiýetleri hassa ýokardyr.
Vulkan palçıklarynyň düzümine köp sally gymmatly mikroelementler bolup, olar kosmetologiyada, lukmançylykda, deri, ýürek, damar, içe kesellerini bejermekde giňden ulanylýar. Kärhanaň bejeriş palçyklarynyň bölümine tebigi çeşmelerden getirilen dürli palçyklar ýörütülüşlerden ilegin kömegi bilen daş şäge böleklerine we beýlek garyndylardan arasylanýar. Bölümüň ölümçil kuwaty sagatda 600 gap taýýar önüme deňdir. Deňiz duýuny gaplayan bölümde duýuz ilkinji tapgyrda gerekli ölçege çenli ogrudylýar, soňra ýörütülüşlerilen elekde daş, metal we beýlek garyndylardan arasylanýar. Arasylanan duýuň bir bölegi ýörüte basyşyň kömegi bilen gerdejik görnüşine getirilýär. Gerdejiklere dürli derman otlar goşulýar we olara bejeriş häsiýetleri berilýär. Halkyň arkadagy zamanasyny ýylyny ýokary ähmet üstünliklerine besleýän bu döwrap kärhanada Türkmenistanyna öňdürli diýen nişan bilen dürli gaplarda ýerleşdirilip taýýarlanan bu merhemler şuwlar ýurdumyzyň şifahanalaryna, saglyk dikeldeş we bejeriş merkezlerine, hastahanalaryna, saglyk öýlerine hemde dermanhanalara bökjensiz ugradylýar. Ýurdumyzda berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy Türkmenistany 2022-nji 2050-nji ýyllarda durmuş yksatydan ösdirilmegi milli maksatnamasyny ýerine ýetirmek üçin işleri, täzeçe çemeleşmeleri we seljermeleri ornaşdyrýan kärhanalaryň hatarlary barhartya. Olar halkyň arkadagly zamanasy ýylyny öňde goýulan wezipeleri üstünlikle ýerine ýetirmek üçin ähli çäreler görýärler. Bu bolsa her bir günüň üstünlikleri beslenmegini öpçün edýär. Şeýle kärhanalaryň beri Türkmenistanyň Senagat we Gurulşyk Örümçilik Ministrliginiň Daşwat şäherine demir beton önümler kärhanasydyr. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe ýurdumyzda amala aşyrylýan işleriň, durmuşa geçirilýän taslamalaryň her biri ýurt ötüşlerinden örükdirilýär. Edil sorunýarly halkymyzyň bähwitlerine gulluk edýär. Häzirki wagtda ýurdumyzyň sebitlerine ýeri gurulşyk taslamalaryň ençemeti durmuşa geçirilýär. Şäherler bilen bähleşýän döwrap owlaryň gurulşyklary alınıp barylýar. Aýratynam soňky ýyllarda ýurdumyzda yerli gurulşyk serişdelerini öndürmäge möhüm ähmet berilýär. Häzirki wagtda öndürilen gurulşyk serişdeleriniň aglaby bölegi Senagat kärhanalarynyň paýyna düşýär. Dünýä ölçeglerine laýyk gelýän döwrap önümler bilen tapawutlanýan Senagat kärhanalarynyň sany bolsa barha artýar. Şeýle kärhanalaryň biri Türkmenistanyň Senagat we Gurulşyk Örümçiligi Ministrliginiň Daşow şäherindäki kärhanasydyr. Bir iri kärhanada binanyň daşky we içki diwarlary üçin ýetlenen beton önümler, bastyrmalar, aýnadyr gaplar üçin ýetlenen beton birikdirjiler, ekolog taýdan arasynda hoply demir beton önümleri, jaýlaryň üstüni basyrmakda ulanylýan plitalar we beýleki önümler ýygyderli öndürilýär we gurulşyk işlerinde giňden ulanylýar. Bu ýerde döwrap ýük göterjiler, kesmek, egmek, süýndürmek we nokotlaýyn kebşirlemek şeýleken beýleki işler üçin enzamlar oturdulan. İşine öktü tejribeli hünärmenler bolsa, bölümlerde oturdulan kuwatly enzamlaryň ygtybarly ulanylmagyny üpçün edýärler. Kärhana diňe bir jaý gurulşy üçin zerur bolan önümleri öndürmän, eýsem gurulşyk işlerinde de amal aşyrýarlar. Onuň hünärmenleri iri panelli köp öýli ýaşaýyş jaýlaryny gurmakda tutanýarlyk görkezýärler. Vilayet merkezinde gurulan beýleki binalar bilen öz bolşy sağlaşygy emele getirýän köp öýli jaýlarda ýaşaýjylar tüýün ähli amatlar gödeňinde tutulan. Welaýatyň etraplarynyň çäginde kärhananyň işçi gurulşlarynyň tagallasy bilen döwrap taslamalar boýunça kater jaýlarynyň gurulşy hem ýokary depinde alınıp barylýar. Bu bolsa arkadagy serdarymyzyň ýol başçylygynda amala aşyrylýan uly ötüşlere münasip goşundyr. Kärhananyň işçi gurulşlary döredilýän şertler üçin hormatly prezidentimize alkyş sözlerini aýdýarlar. Häzirki günlerde geçirilýän maslahatlar, doguşyklar, dürli çäreler ýurdumyzyň ähli ulgamlaryna ösüşlerini şöklendirýär. Olaň bayramçylyk dawarlar bilen utgaşmak aýratyn ähmiýetlidir. Milli Geýişiň halk maslahatynyň başlygy Gurban Gulberdi Muhammedowyň Türkmenistanyň maslahat merkezinde ýaşlaryň gatnaşmagyny döwlet ýaşlar siýasatynyň bu ulgamda milli kanunçylygy munun bilegim kemilleşdirmek iler tutulýan meseleleri boýunça geçiren maslahaty ýaşlarymyza ruhulentlik duýgusyny döretdi. Şu münasibetli Türkmen döwlet binaýarlyk gurulşyk Döwlet Mehmet Azad adyna Türkmen milli dünýä dilleri, Türkmen döwlet medeniýet institutlaryna geçirilen hoşallyk maslahatlary uly ruhulentlige beslendi. Oňa Türkmenistanyň Milli Geýişiň halk maslahatynyň agdalary, mejlisiň deputatlary, ýokary okuw mekdepleriniň mugallimleri, talipler gatnaşdylar. Ýaşlara mahsus bolan we ata-babalarymyzyň ruh gymmatlyklaryny özüni jemleýän binýada esaslanýan ýaşlar barada döwlet siýasaty üstünlikli durmuşa geçirilýär. Watanymyza, halkymyza ajaýyp milli dep desturlarymyza we paly bilim we terbiýe almagy, sport bilen meşgullanmagy, hünär öwrenmäge, zähmet çekmäge höwesli ruh bilen ýaşlar kemale gelýär. Türkmen ýaşlary garaşda
baqy betarap döwletimiziň geljegi, ýaşlaryň ruhy we beden taýdan sagdynlygy, hüner taýýarlygy esasyna kemil şahsiýet bolmagy, dörejlik ukyby we pikirlenmek başarnygy jemgyýetimiziň kemilleşmegine hem döwletimiziň ötüşine ul itergi berýän goýuşdyry. Denanlar Birleşiginiň merkezi geýeşiniň zähmet we ilaty durmuştaýdan goramak ministrliginiň ilkinji denanlar guramasynyň bilelikde geçiren maslahaty milli gymmatlyklarymyz ösüşlüň özüni diýilip atlandyrly. Berkararlyk etrap häkimliginiň agrar partiýaň aşga şäher komitetiniň hem ýaşlar guramasynyň berkararlyk etrap geýeşiniň bilelikde guramagyny bayramçylyk çäresi bu türkmeniň medeniýeti sunugaty nesilleriň şam çyragy ruhy gymmaty diýilip atlandyrly. Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň Halkara gatnaşyklary instituty, Türkmenistanyň inženýer tehnika we uly kommunikasiýalary instituty bilen bilelikde Türkmenistanyň uly diplomatiýasy, oň taryhy, şuguny we geljegi atly aýdym sadly maslahat geçirdi. Çykyş edenler Türkmenistanyň prezidentiniň uly diplomatiýasyny ösdürmeň 2022-nji 2025-nji ýyllar üçin maslahatnamasyny durmuşa geçirmeň ähmiýeti baradaky gurrunlar çykyşlaryň esasyny düzdi. Türkmenistanyň Döwlet Energetika Institutynyň medeniýet we sunugat işgärleriniň güni hem Magtumly Pragynyň şagryýet güni münasibetli Magtumly Milli Edep Terbiýe Mekdebi atly ilmi amal maslahat geçirildi. Maslahatyň dowamyny institutyň ruhy bilen taýlypleriň ýerine ýetirmeklerine birnäçe aýdymlary we tanatlara tomuş edildi. Türkmen Döwlet Mali Institutynyň dörejlik dowuşugy Magtumlynyň paýhasy ýörelgeleri gymmatly miras diýilip atlandyrly. Türkmen Owa Hojalyk Uniwersiteti bilen Türkmen Owa Hojalyk Institutynyň ýaş alimler geňişiniň agdalarynyň gatnaşmagyny ýerine ýetirilýän ilmi işleri boýunça tejribe alşmak maksady bilen onlaýn maslahat geçirildi. Ýaş alimler hunermenliň ilmi barlyk işleri seljerme bermek hem alynan netijeleri önümçiligi ornaşdyrmak barada özara pikir we tejribe alşmalar ören täsirli boldy. Ýaş alimler hyzmatdaşlykda ýerine ilmi işleriň taslamalary we olary ýerine ýetirmegiň meýilnamalary boýunça pikir alşmalary netijeli tarapdan häsiýetlerini maslahaty berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüni ýurdumyzda Owa Hojalyk puwdugyny ilmi esasda ösdürmekde döwri we mümkinçilikleri döredip berýän hormatly prezidentimize hoşallyk sözleri beýan edildi. Türkmen Owa Hojalyk Institutyna geçirilen wagt nasihat dowuşugy bayramçylyk çäreleri bilen utgaşdy. Paýtatymyzdaky merkezleşdirilen kitaphanalary ulgamynyň guramagyny medeniýet we sunugat işgärleriniň hem Magtumly Pragynyň şagryýet güni münasibetli dörejlik dowuşugy geçirildi. Şanly seneler münasibetli berkararlyk etrap häkimliginiň ýaşlar guramasynyň berkararlyk bagtyarly köpetdagy bizmeýin etrap we Aşgabat şäheri geňeşleriniň hem Aşgabat şäheriniň medeniýet müdürliginiň tans toparynyň bilelikde guramagyny aýdym sadly dawara medeniýetim sunugatym dünýä belli şöhratyň diýilip atlandyrly. Türkmenistanyň Döwlet Medeniýet Merkeziniň Döwlet Kitapxanasyna medeniýet we sunugat işgärleriniň hem Magtumly Pragynyň şagryýet güni münasibetli arka dagly medeniýetim sunugatym berkarar döwletde artýar gymmatyň atly maslahat geçirildi. Medeniýet, sport, syýahatçylyk we jemgyýetçilik guramalarynyň Newt Senaty toplumyň işgärleriniň kärdeşler arkalaşygynyň geňeşiniň geçiren aýdym sadly bayramçylyk çäresi şanly senelere bagyşlandy. Türkmenistanyň inženýer tehnika we uly kommunikasiýalary institutynyň medeniýet we sunugat işgärleriniň hem Magtumly Pragynyň şagryýet güni münasibetli geçirilen bayramçylyk dawarasy watanymyzyň ähli ugurlardaky ösüşleriniň öz başly beýanyna urildi. Türkmen Owa Hojalyk Institutynyň Daşawal Agresenat ortaknary hukumatlygynyň Zenan mugallimleriniň hem taýlyp gyýylan gatnaşmagyny Zenan zeminiň leýlesi ady bilen wagt nasihat dowuşugy geçirildi. Eýçen ýagdaýda geçen wagt nasihat dowuşugyna Daşawal vilayatynyň jemgyýetçilik guramalarynyň wekilleri, mährem eneler gatnaşdylar. Şanly seneler münasibetli Ahal Vilayat Kitapxanasynyň hemde beherden etraf kärdeşler arkalaşyklarynyň bilelikde guramagyny medeniýetiň toýu watanyň toýu ady bilen aýdym sadly dawaral maslahat geçirildi. Ahal Vilayat ýaşlar guramatynyň guramagyny maslahat geçirildi. Ol ýaşlar siýasaty bilen bagly boldy. Demokratik Partiýanyň Balkan Vilayat Komitetiniň Magtumly adynaky ýaşlar guramatynyň vilayat geňeşiniň Agrar Partiýanyň Vilayat Komitetiniň Venanlar guramatynyň vilayat bölüminiň bilelikde guramagyny berkarar döwletiň bagtyar ýaşlary diýen at bilen ýaşlaryň arasyna geçiren maslahaty işen häsiýete ýa boldy. Balkan Vilayat Ýürüýti Sunugat Mekdebiniň hemde Türkmenewet Döwlet Konserniň Balkanawat Newçilik orta huner okuw mekdebiniň talyp ýaşlaryny geçiren aýdym sadly dawarasy medeniýet we sunugat işgärleriniň hemde Magtumly Pragynyň şagryýet gününe bagyşlandy. Venanlar Birleşiginiň merkezi geňeşiniň we kärdeşler arkalaşyklarynyň milli merkeziniň gahrman arkadagymyzyň jöwhür paýhadynyň dören ömrümiň manysy atly kitaby esasyna bilelikde gylan eden döwleti hem halky hem beýgeltýän insanlar diratly bätleşiginiň Balkan Vilayat tapgyry geçirildi.
Medeniyet we sunud işgärleriniň hemde Magtumuly Pragynyň şygyryat güni münasibetli Daşow welaýatynyň taryhy ülken öwrenş muzeýinde welaýat täkimliginiň Zenanlar Birleşiginiň welaýat bölüminiň guramagyna dawaral matlagat geçirildi. Şany sene münasibetli Daşow welaýat kitaphanasynda Demokratik Partiýanyň welaýat komitetiniň we Daşow welaýat kadyetiniň guramagyna duşuk matlagady geçirildi. Çykyşlarda berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne gazanylýan ösüşleri, arkadagly serdarymyzyň durmuşy geçirýän beýigi işleri, halkymyzyň ruhuny arşa göterýän özgörtmeleri dogurtunda buýtançly gurrun edildi. Lewap welaýatynyň taryhy we ülken öwrenş muzeýiniň guramagyna medeniyet ötüşüň we üstünlüğün ýoly atly dawaral matlagat geçirildi. Lewap welaýat kitaphanasynda medeniyet halkyň ruhu gözaşy ady bilen geçirilen bayramçylyk matlagadan täsirli pursatlara baý bolup ýatda galyjylyk bilen tapawutlandy. Zenanlar Birleşiginiň merkezi geňeşiniň Kärdesler arkalaşyklarynyň milli merkeziniň bilelikde gahrman arkadagymyzyň ýetip ähim paýkadyndan joşup çykan Ömrümiň manysy atly kitaby satyna ýylan eden döwleti hem halky hem beýgeltýän insanlar diratly bätleşiginiň mary welaýat tapgary geçirilip ol ýurdumyzda Zenanlary hem de halkymyzyň şan şöhraty betlenen taryhyna, milli medeniýetimizde goýulan hormat sarpanyň awray mertebäniň belentdigini bütün aýdyňlygy bilen görkezdi. Marynyň Lukmançylyk orta okuw hemde Bayramal şäherindäki mali ykdysady orta hünär okuw mekdeplerinde şeýle hem Mary welaýat sport we ýaşlar siýasaty baş müdürligine matlagatlar geçirilip, ol medeniyet we sunud işgärleriniň hemde Magtumuly Pragynyň şygyryat gününe bagyşlandy. Ýurdumyzda giňgerimde geçirilýän ýarşlarda ýeňşe bolan ihlas aýdyň doýlýa, bu ýagdaý bele sepitleň eýlenilmegine aýratyn ähmiýetlidir. Häzirki günlerde ýurdumyzyň sport we ýaşlar siýasaty ministrliginiň meýilnamasyna laýyklykda degişli kadrlaryň berja edilmegi bilen geçirilýän ýarşlar üstünliklere beklenýär. Aşgabat şäheriniň sport we ýaşlar siýasaty baş müdürliginiň guramagynda uşu boýunça geçirilen ýarş turgunlaryň tejribesiniň artýandygyny görkezdi. Turgunlar paýtagtymyzyň birinjiligi ugrunda bäsleşdiler. Ýarş hünärmenlerde uluglyklanyma döretdi. Çekeleşli duşluklar netijesinde has tapawutlaryň turgunlar baýrakly onlara münasip bolmagy başardylar. Ustatlygyň, anam ihlas bilen utgaşmagy ýokary netijäniň ödenir. Tejribe toplamakda öýet bolşy mektebe gurulýan ýarşlarda esasy wezipa bilen sepkitleri eýlemek bolup durýar. Ýokary netijeleri gazanmak ýygyderli geçirilýän ýarşlarda esasy wezipaleriň birine gurulýar. Halkara ýoga güni münasibetli geçirilen çäre ýurdumyzyň dünýäniň sport älimine goşulmagy bilen uly üstünlikleri eýe bolýandygyny ýene bir edek äşkär etdi. Hormatly adamlar, ene ursa ýurdumyzyň welaýatlaryny we paýtagtymyz Aşgabat şäherinde şu gün 20 iýunna saat 20-den 22 iýunna saat 20-çe boljak hawa barada Türkmenistanyň hawa maglumatynyň berýän habar bilen tanış boluň. Balkın welaýatyna azken bulutly hawa bolup ordan teresi günde 9-14 metr ýetýän şemal öter. Hawa gecesine 24-29 gradus maýl, gündüzüne 37-42 gradus ysy bolar. Ahal welaýatyna az bulutly hawa bolup ordan teresi günde 10-15 metr ýetýän şemal öter. Hawa gecesine 20-26 gradus maýl, gündüzüne 34-39 gradus ysy bolar. Mary welaýatyna az bulutly hawa bolup demanadyň ordan teresi günde 8-10 metr ýetýän şemal öter. Hawa gecesine 17-20 gradus maýl, gündüzüne 32-37 gradus ysy bolar. Lewap welaýatyna azken bulutly hawa bolup demanadyň ordan teresi günde 9-14 metr ýetýän şemal öter. Hawa gecesine 18-20 gradus maýl, gündüzüne 32-37 gradus ysy bolar. Daşow welaýatyna azken bulutly hawa bolup ordan teresi günde 9-14 metr ýetýän şemal öter. Hawa gecesine 19-24 gradus maýl, gündüzüne 33-38 gradus ysy bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda az bulutly hawa bolup ordan teresi günde 13-15 metr ýetýän şemal öter. Hawa gecesine 23-25 gradus maýl, gündüzüne 36-38 gradus ysy bolar.
Yurdumuz boýunça iýun aýynyň 22-sine magnit hadisasynyň gowşuluk täsirli bolmagyna garaşylýar. Ediz vatandaşlara Tomuz pasylyna howanyň derejesiniň ýokurlanýanyny nazar alyp, paslyň aýratynlyklaryna laýyklykda geyinmegi, bunyň ýeti şöhlesinden goranmagy, şeýle-de ýurdumyzda hereket edýän şahsy we jemgyýetçilik arasyçylyk tertip düzgünlerini berja etmegi maslahat berýär. Mehriban ileşler, bulary berja etseňiz ýylyň islenip paslyna öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar şuňlan watan habarlar gepleşigimiz jemleýäs. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne aty watanymyz Türkmenistan ähli wagtlarda ötüşleri betlenýär. Ähli ötüşlüň ödününde bolsa halkyň bekbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam düşündir. Hoş wagtyňyz.